Am baran yerinizde özüňiz saýlaýaňyzmy şeýle? Saýlaýarys. Başlardan aýdym et başlanýarda eşikde zatda kösendiňi saýlamakda. Kulun hasdy isteýär. Brand, original, kopya diýip ýöremek diýende. Gelişýär geýär. Material tanýanma. Geýiňizde elle Ýakyn bolan tapar. Kematal var imam üçin biri ýöremiş. Bu modelam standartdır. Belki biz satýandyr. Diň şu modeli başga. Ba Ýewropada ba ýöne edişler ýa-ni goşa ýaka we iliksiz dik durýan ýaka ýok. Başga Lyonyň görnüşleri köp, her kilde satyp gördiler. Şöyle dik durýar ama. Hasym belki demir tüklenler. Ha, bular çykaryp goýuşymyzda. Nasıl? Rahat. Az çetme. Burası ýene daşýar. Gülýär da. Plajda da ýerinde oturam. Plaj döş ýerinde. Biraz ýerinde. Öýünü. Giyin diýär. Çeğimi? Ha. Ýygyrda galýandyram. Çalajyny. Lyon yer goýulýar. Ha. Sizin barrak goýuly çeýelam. Giyin oturmalar. Ha, geň oturma rahat. Görem. Näetdi? Halana. Ön gördüm diýdiňizmi bärini? TikTok'ta. Asıl özüňiz näýlik rahat duýan haýsy stilde? Klassikadan ýa polkadan şuly günlük casual giyimde şular. Mesela kastım bana. Gowy şey. Toýda. Ha. Toýda. Giyin aslında sabah. Sabahny günlük giyim, casual, smart casual. Ben beýene bakşyp kılbatdy ýa-da. Ol rahat, rahat, onu rahat stil. Şeýle.